Türkmenistanly telekeçiler şu ýylyň dekabr aýynda bananyň ilkinji hasylyny almaga taýýarlanýar diýip Azerbaýjanyň Trend habar agentligi ýurdun senatçylar we telekeçiler birleşigine talgylanyp habar berýär. Neşriň 20 awgustda çap eden habaryna görä, Türkmenistandaky Ferhar Hojalyk Jemgyýeti ýurdun Mar welaýatynyň Sakarçaga etrafynda 1 hektar meýdana ýyladyşhanalary gurnap, bu ýerde banan nahallaryny ösdürip ýetişdirýär. Aýdylmagyna görä 8,16 metr beýikligindäki ýyladyşhanalarda ýetişdirilen banan nahallary Türkiýeden import edildi. Telekeçiler bananyň ilkinji hasylyny dekabrın ortalarynda ýygnamagy we ondan 30-40 tonna banan almagy planlaşdyrýarlar. Maglumat üçin aýtsak, geçen ýylyň ilkinji 4 aýynda Türkmenistan Eýrandan banany iň köp import eden ýurtlaryň başynda ýerleşdirildi. Şonu Eýranyň gümrük edarasy bahasy 1,13 million Amerikan dollaryna barabar bolan 1670 tonna bananyň Türkmenistana, Türkiýe we Katara eksport edilendigini ma'lum etdi. Soğuk çöllük, ýagny tomusy aşa ıssy we gurak, gyşda aşa soğuk we gurak klimata eýe bolan Türkmenistan adatça diňe banan ýaly tropik miweler däl. Eýse ukrop, petroşka, alma, hyýar, pomidor ýaly ýurtda ösdürip ýetişdirip bolýan gökbakça önümleriniň hem aglawasyny daşary ýurtlardan import edýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow daşary ýurtlardan import edilýän gökbakça önümlerine milyonlarça dollaryň harçlanýandygyny aýdyp, onu azaltmagy we importyň öwedini tutýan önümleri has köp öndürmegi talap edýär. Prezidentiň hökümet maslahatlarynda edýän çykyşlaryndan çen tutulsa, ol bu meseleniň çözgüdini senatçylar we telekeçiler birleşigine yer bermek, ýyladyşhana gurmak bilen çözjek bolýany çalym edýär. Türkmen lideri daýhanlaryň ýokary hille, daşary ýurtlary eksport edip boljak önümleri öndürmek üçin döwlet tarapyndan ähli zerur şertleriň döredilendigini hem wagtal tekrarlaýar. Emma Azatlyk radiosynyň çeşmeleri we kärenetçi daýhanlar ýurdun iň ýöneki adyk önümleri babatynda hem daşary ýurtlara garaşly bolmagynyň sebäplerini iki ýagdaý bilen düşündirýärler. Olaryň birincisi ýurtda kärenetçileriň nämäni ösdürip ýetişdirmelidiginiň döwlet tarapyndan kesitlenilmegi bilen, ýagny köplenç palta, buğda ýa-da şuunur ekmeli bolýan daýhanlaryň çäklendirilmegi bilen baglanyşykly. İkinji tarapdan bolsa kärenetçileriň ýer, suw, dökün, tehnika babatdaky kynçylyklary hem ýylyň dowam edýär. Bu çäklendirmeleriň we kynçylyklaryň fonunda ýurdun bazarlarynda we söwda dukanlarynda yerli we daşary ýurt ady garytlarynyň gymmatlamagy hem dowam edýär. Aşgabatda ýaşaýan raýat aktivisti Natalya Şabont, ilatyň alýan aýlygy ýa-da pensiýa haky bilen bazardaky bahalaryň gabat gelmeýändigini aýdyp, olaryň ilatyň aglawa bölegi üçin ýeterli däldigini aýdýar. Средняя пенсия 450, это дешево. У нас есть пенсионеры, у которых 180 на пенсия. Ýurtda ortaça pensiýa haky 450 manada barabar. Ýöne bizde aýda 180 manat pensiýa alýan pensionerler hem bar. Pensionerleriň köpüsine iň derur ýöneki harytlaryň hem aglawasy ýeterli däl. Soňky 20 ýyl bäri bizde iň meşhur ady harydy towuk buğda bolup, ony ýer ýaly däl. Ýöne ol her nähilem bolsa arzan. Men ony hemişe satyn alýaryn. Bazarlarda bolsa hamana arzançylyk diýdirmek üçin harytlaryň ýüzünde arzan baha ýazmak. Satanyna bolsa onu tasyary esse gymmada satmak däbi hem dowam edýär. Ýöne bu hakykaty üýtgetmeýär diýip Şabuns bellidi.